Türkmenistandakyň alternativ habarlaryň eseri geçen ýyl daşary ýurtlarda okaýan Türkmen studentleriniň 150-den gowragynyň deportasiýa edilendigini habar berýär. Neşeriň öz çeşmelerine sallanıp ýazmagyna görä bu maglumat Aşgabatda çağalar daşary ýurtlarda okaýan enatalar bilen geçirilen ýygnaklarda aýdylypdyr. Azatlyk bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler esasynda tasdiklap bilmedi. Deportasiýalaryň sebäbiniň Türkmenistanly studentleriň baran ýurtlaryna kanunçylygy bolmaklary, kadasyz hereketleri we okuglaryna ýetişmezlikleri bilen baglydygy aýdylýar. Bu duşuklar şu günler paýtagtyň dürli mekdeplerine geçirilýär. Şol ýygnaklaryň birine migrasiýa gurulugynyň, harby komissarlygynyň, dinarlaryň we Aşgabat häkimliginiň wekilleri gatnaşdylar. Migrasiýa gurulugynyň wekili daşary ýurtlara okumagy giden studentleriň okuw bilen bolmalygyny aýtsa, din wekili olaryň diňe mesjitlere barmalygyny, beýleki din akymlardan daşda durmalygyny ýatlatdy diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary öz çeşmesine salgylanyp habar berdi. Şu aralykda Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrow Aşgabatda saparda bolup, Ortiýetde 30 000 türkmen studentiniň okaýanlygyny aýtdy. Moskwadaky okuw zaýlarynyň birinde okaýan we Azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan türkmen studentiniň tasdiklamagyna görä, Ortiýetde okaýan türkmenistanlylaryň esasy problemalary ýyllaryndan iýerlen puly almak bilen bagly. Bizde enatalarymyzyň iýeren puluny wagtyny alyp biljegimizde hiç bir anam ýok. Üstüne biziň her aýda alyp bilýän serişdämiziň azaldylmagyndan hem alada galýar. Bu ýagdaýlar bizi gijelerine bir kanun işlemäge gazanç etjek bolmagy mezur edýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran student aýtdy. Ikinji tarapdan ol türkmen studentleriniň baran ýurduna yerli kanunlar köp bolýanlygy, okuwlaryna gowy ýetişmeýänligi barada aýdylýanlar bilen alalaşýar. Yzyndan yeterlik pul gelmese gijelerini işläp, sapak wagty uklap otursaň, sapagyna gowy ýetişmejegiň düşnükli zat. Türkmenleriň arasynda şeýle ýagdaýda student ören köp diýip ol aýtdy. Bundan başga Azatlygyň söhbetdeşiniň tasdiklamagyna görä, sapagyny gowy koman, alkoholly içkiler içýän, biýdilgünçilik edýän we habarlarda görkezilip öz ýurduny we halkyny maskara edip beren türkmen studentler hem az däl. Iň gynanýan ýerim türkmen studentleriniň arasynda okuwny gowy koman professorlara para berip bahaljak bolýan studentken. Olar muallimler hem azyrýarlar. Onsoň okaýan studentler hem para bermäge mezur etjek bolup duranlar bolýar diýip Moskwada okaýan türkmen student aýtdy. Azatlyk radiosu geçen ýylyň dowamynda daşary ýurtlarda okaýan türkmen studentleriniň enatalarynyň iýerýän pullaryny almakda çeken kynçylyklary, şeýle-de ýurt içinden daşary ýurtlarda okaýan studentlere pul geçirmekde dörýän problemler barada ýygyderli maglumat berdi. Hökümetde anandar çeşmeniň maglumatyna görä, ilat üçin valyuta konvertasiýasyny çäklendiren we serişde ýetmezçiligi zararly ministrlikler biriktirip oturan hökümet daşary ýurtlarda okaýan studentler üçin döwlet kursundan valyuta göwerilmegini uzak çydajagy meňzemeýär. Bu çydamsızlyk basym dörli bahanalar şol taýda türkmen studentleriniň käbiriniň daşary ýurtlarda öz ýurduny biýawra edýänligi baradaky delil bilen özüni görkezip başlata gerek diýip adynyň aýdylmalygyny soran çeşme aýtdy. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşeri Türkmen häkimiýetleriniň Aşgabat aeroportuny daşary ýurtlara barýan raýatlaryň käbirini soraga çekip, olary ýurdun awraýyny gaçyrýan gürrüň etmezlik hakynda basyş görkezýänligini habar berdi.